Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Neme diyenlerini öldürün bilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı iyildeşler. Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimizde men sizin bilen İsa'nın çölde sıynalışı arada görün etmek isteyen. İlki bilen bunu mukaddes kitaptan bilelikte okalım. Bizim için bu has giyiniş düşünüklü olar. Giyinişlerini düşünüp bileriz ve bu vakanın İsa'nın çölde sıyınalmağı bu İsa'nın yenişidir şeytanın üstünden ve bu bizim hem yenişimizdir. Men her gezek bunu okan vaktimde şeyle yüreğim ruhtan doluya ve şartlanıya. Çünkü İsa Mesih çölde şeyle 40 gece gündüz aç, su içmen, çörek yemen, oraza tutan vaktinde şeytan onu sığınacak olup yanına geliye ve yeniş kazanıp bilmeyen bu sığınakta İsa yenici olup çıkanlığı benim ruhumu, yüreğimi coşturuyor. Eğer İsa yenici olan olsa, onda ona iman edenler, onun gücüyle ona iman edenlerin her biri de yeniş kazanıp biler. Gelin bunu bilerek de okalım. Sonra İblisin sığınamağı için mukaddes ruh İsa'nı çöle ekitti. İsa 40 gece gündüz ağız bekleyenden sonra acıktı. Şol vakt onun yanına İblis gelip, eğer sen Hudayın oğlu bolsan, onda bu daşların çörege övrülmegini buyur deydi. Ama İsa ona, insan dine çörek gülen yaşaman, eysem Rabbin ağzından çıkayan her bir söz bilen hem yaşayandır deyip, yazılgıdır deyip cevap verdi. Sonra İblis İsa'nı mukaddes şehre getirdi. Onu ibadathananın çür depesine çıkardıp, eğer sen Hudayın oğlu olsan, özüne aşak okla. Çünkü şeyle yazılıptır. Ol periştelerine sen vavatta emreder. Ayağın daşa büdüremez yağlı, olar seni ellerinde götürer deydi. İsa ona, Hudayınız Rabbe sıynaman deyip hem yazılıptır deydi. Bu gezek İblis İsa'nı büyük bir dağın çür başına çıkardı. Ona dünyanın ähli şalıklarını ve onların şan şöhratını görkezip, eğer dizine çöküp bana secde etsen, bunların barını sana bereyin deydi. İsa ona, yok ol şeytan, Hudayınız Rabbe secde edin, dine ona kulluk edin deyip yazılıptır deydi. Şondan son İblis İsa'nı taşlap gitti. Perişteler gelip İsa hizmet ettiler. Matta'nın hoş havarı 4. bab 1. 10. ayetler. Nehili şatlıklı bir yer. Nehili şatlıklı bir havar. İblis İsa'nın yanına geldi. Ünüs verdiniz mi? 40 gece gündüz ağız beklep, oraza tutup, acıgıp, fiziki taydan ecizlen vaktinde
acıgan wagtynda, susan wagtynda yanına geldi de yumşaklyk bilen onun yanına girip gelip İsa bu daşyň çörege öwrülmegine emir etdiydi. Onun öň ýanynda İsa eger sen Hudaýyň ogly bolsaň seredin. Onun gelişine seredin, onun berýän soragyna seredin. Onun İsa'nın nähili mekirlik bilen synaýşyna seredin. Eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, bu daşyň çörege öwrülmegine emir et. Ol İsa'nın ejiz wagtyny bilýärdi. Onun 40 gece gündüz ağız beklendigini bilýärdi. Onun acıgandygyny bilýärdi. Onun susandygyny bilýärdi. Seredin, onun çörek iyesi gelýändigini de bilýärdi. Eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, bu daşyň çörege öwrülmegini emir et diýdi. Nähili mekirlik, nähili şeýle akıllı oylanan bu strategiýasyna şeytanyň seredin. Şeytan akıl babatda mekirlik barada ol ustattı. Ol baştan bäri mekirdi, yalançydy, adamların yüregine şüphe ekmek, şüphe döretmekte ol bunu hemme kimden gowy edýän biridir. Yalan geplemekte de şeýle gizinlikte yalan geplep adamı azdırıp, adamı synap, adamı günähe düşürmekte şeytan şeýle bir öktedir. Onun ýaly ökte hiç kim yer yüzünde yoktur. Seredin, eger bu daşyň çörege öwrülmegini emir et diýen olsa, onda ol synak bolmazdy. Günähe de bolmazdy. İsa bunu özü emir edip bilerdi. İsa İslam zadyny çörek diýse gökten perişteler hemişe perişteler hemişe İsa'nın birce sözüne garaşýadylar. Eger İsa diýsedi men acıktım çörek gerek diýse, onda perişteler ona çörek verip bilerdiler. Bu daşyň çörege öwrülmegini buyuran wagtynda, emir eden wagtynda İsa günäh etmezdi. Emma onun öň ýanyndan gelýän söze seredin. Eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, ol İsa'nın Hudaýyň ogly boldugyna şüphe döretjek bolup hereket edýär. Eger İsa özünün Hudaýyň ogludygyna şüphelenen olsa, öz gökdäki atasyna şüphelenen olsa, onda ol Hudaýyň öz içinde agzalalyk döredip Hudaýyň üstünden yeňiş kazanmak maksady bardy. İsa onun mekirliklerini, İsa onun oyunlarını, İsa şeytanın yalanlarının hemmesini şeytan aýtmanka, onun yanına gelmenke de bilýärdi. Şonuň üçin ol ona şeýle akıllı, yuwaşlyk bilen akıllı jogap berdi. Adam diňe bir çörek bilen däl, Hudaýyň agzyndan çykýan her bir söz bilen hem ýaşaýandyr diýip ýazylypdyr diýdi. Ol wagtynda bu ilkinci ädimi şeytanın yeňildi. İsa onun üstünden yeňiş kazandı. Sebebi İsa'nın özü gudrat görkezýän, gudraty güýçliniň ogludy. Hudaýyň yeketäk ogludy. İsa çöle giden wagtynda ol zor bilen çöle äkidilmedi. Ol meýleti çöle gitmäge razı öz islegi bilen gitdi. Eger 40 gece gündüzün içinde İsa acıgyp ağzını beklemege gücü yetmeyen mahalında da şeytandan çörek dilemege onun mäteşligi yoktu. Onun özü bunu edip bilýärdi. Ähli zady edip bilýändigine, ähli zady başarýandygyna, islese islen yerinde çörek dilep, islen yerinde su dilep bilýän ýagdaýda, özü döredip bilýän ýagdaýda, haýsy gaýany ursa ol yerden su çykyp bilýär, haýsy daşa çörege öwrüldiyse öwrülüp bilýändigini. İsa bu gudrata, bu güýje eýedi. Şeytan geldi de onu ýöneke zadyň üstü bilen, eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, onda bu daşyň çörege öwrülmegini emir et. İsa bunu bildi. Ve İsa şu yerde onu sakladı. Yazılıptır. Yazgıdan jogap berdi. Çünkü yazgını gaty gowy bilýärdi.
Soňam İsa'nın özü men ýaşaýyş çöregi mendirin diýdi. Özü şeýle de İsa Hudaýyň diri sözüdi. Seredin adam diňe bir çörek bilen ýaşamaz. Ol Hudaýyň agzyndan çykan her bir söz bilen ýaşar diýdi. Hudaýyň sözü de ýaşaýyş çöregi de İsa'nın özüdi. İsa'nın beýle mätäçligi ýokdy. İsa şeytandan çörek diler ýagdaýda yere kaçan biri däldi. Ol yeri göğü yaradan diri Hudaýyň ogly Reb İsa Mesih'ti. Onun özü ýaşaýyş berip bilýärdi. Onun özü islän adamına çörek berip bilýärdi. Ol islän adamına ýaşaýyş suwuny berip bilerdi. Onda beýle mätäçlik we çykgynsyz ýagdaý ýokdy. Şonuň üçin ol birinji adımda şeytanı bir söz bilen yeňdi we oňa şeýle garşylyk görkezdi. Yine de ikincisine seredin. Ol oňa diýdi, özüňi ibadathananyň ýokarsyna alyp çykdy da şu yerden özüňi aşağı taşla. Hudaý öz periştelerini emretdi. Olar senin ayaklarını daşa degirmän, seni tutup alarlar diýip şeytan İsa'nı ibadathananyň depesinden aşağı düşürmek isledi. Yine de akıllı cevap berdi. Öz Rabbin Hudaýy synama diýip ýazylypdyr diýdi. İsa'nın özü ibadathananyň başydy. Ibadathananyň depesine çıkarıp ibadathananyň yaradyjysy, ibadathananyň başı bolan İsa Mesih'i şol ibadathananyň depesinden aşağı zıngmaga mecbur etjek bolup synajak bolýar. Aslında şeytanın bu aydan sözleri bir ahmaklykdy. İsa Mesih ibadathananyň başı bolup onu bu ibadathananyň binasynyň ýokarsyna çıkarıp onu aşağı düşürmek bilen İsa'nın ibadathananyň başı bolan derecesinden aşağı indirip onu onun derejesini peseltjek bolup hereket etdi. Emma İsa onun mekirligini bilýärdi. İsa oňa yine de akıllı cevap berip, yazgıdan cevap berip, yazılıptır diýip, öz Rabbini, Tanrını synama diýip yazılıptır diýip, yazgılardan cevap vermek bilen şeytanın üstünden yine de yeňiş kazandı. Seredin şeytan iki gezekte şol bir hile zady ýatlatdy. Birinci gezekte, ikinci gezekte gelip, eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, özüňi şu ibadathananyň depesinden aşağızın. Birinci gezek gelen wagt, eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, şu daşyň çörege öwrülmegini emret. Onun maksady näme? Näme İsa çöreksiz aç kaldymy? Senden çörek dilen ýagdaýda şeýle çykgynsyz ýagdaýda mı kaldı? İsa ibadathananyň depesinden aşaksına arayalı şeýle bir näme edýänini bilmeýän biri yok. Onun maksady bir zatdy. İsa'nın yüreğine şüphe ekmek, onun yüreğinde şüphe döretmek maksady bardy. Eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, onu et. Eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, muny et. İsa öz içinde, özüne göwnü yeten, özünün kimligini bilen Rab'di. Ol içinden bunu diýendir şeytana. Men Hudaýyň ogly. Muňa men hiç bir şüphelenmeýän. Maňa eger sen diýip meniň ýanyma gelip meni azdyrjak, aldajak bolma. Men Hudaýyň ogly, muňa şüphem ýokdur. Meniň yüregime şüphe ekjek bolma diýdi İsa oňa. Şeytan bunu bilýärdi. Emma el çekmek islemedi. Üçüncü gezek onu bir depelikdäki dağın depesine çıkardı da bütün dünýäniň baýlyklaryny, bütün dünýäniň padşalyklaryny, şalyklaryny İsa Mesih'e görkezdi de eger sen maňa diýze çöküp maňa secde etsen, onda bütün dünýäniň şalyklaryny, bütün dünýäniň baýlygyny sana bererim diýip ona baýlyk wada berýär. İsa şeytanın özüne bu cevabı verdi. Yok ol şeytan. Hudaýyňyz Rabbe secde edin, diňe oňa gulluk edin diýilip ýazylypdyr diýdi. Aslında bu söz şeytan üçin gaty agyr sözdü. Aslında şeytan Hudaý tarapyndan yaradyldy.
Huday tarafından yaradılan periştelerin biridir. Ol Hudaya secde etmekten, Hudaya boyun bolmaktan yüz öğürüp tekebbirlik bilen Hudayın padşalığından yere atılan birisi. Yok ol şeytan, Hudayın Rebbe secde et, dine ona kulluk et deyilip yazılıptır deydi. Sen Hudayın Rebbe, seni yaradan Rebbe secde etmekten yüz öğürdün. Sen ona kulluk etmekten yüz öğürdün. Sen ona karşı hareket ediyen birisi yok ol şörden. Şeytan deyip cevap verdi. İsa özünün Hudayının kimligini ve kime kulluk etmelidigini o biliyade. Şonun için şeytana bu şeyle güçlü cevap bilen onu izine qaytardı ve yeniş kazandı. Yine de bu ahmaklığa seredin. Şeytan nähili ahmak bolmalı ki bütün dünyanın şalıklarını, bütün dünyanın baylığını kime hödürleye? Onların hiçbiri şeytana değişli değildi. Şeytan onları Adam atabilen Hova eneni günaha batırıp azdırdı da onları günaha batırıp Adam atabilen Hova eneye verilen bu hükümdarlığı bütün dünyanın üstünden hükümdarlık edin, bütün dünyanın üstünden emredin, bütün dünyanın üstünden yol başçılık edin deyilip verilen bütün dünyanın şahlığı ve baylığı əhlisi Adam atabilen Hova eneye verildi. Şeytan onları aldap, onların elinden bu şahlıkları, bu baylıkları ähli zadı oğurlap alıp meninki diye. Yine gelip onu yeri göğü yaradan, diri Hudayın oğlu olan İsa Mesih'e, onun atası Hudaydan oğurlan şalığını getirip oğluna hödürleye. Bu ne hili ahmaklık bolmalı? İsa Mesih bu padşalığın, bu baylıkların atasına değiştirdiğini, yani özüne değiştirdiğini biliyedi. Bu böyle olan ok mu? Birinin emleğini oğurlap, yine şonun özüne bunu bercek olup, özüne satacak olup hödürleyen mi? Şeytan şu derecede aklından azaşan birisi. Yeri göğü yaradan Hudayın padşalıklarını, Hudayın baylıklarını, altınını, kümüşünü alıp getirip İsa Mesih'e hödürleye. Özem näme ondan talap ediye? Dize çöküp bana secde etsen, men sana şu baylıkları bereyin. İsa dedi, bana bu baylıklar gerek değil, bu baylıklar aslında menin baylıklarım, şalıklar bana değişli. Sen bana öz adımı getirip, hödürlep, yine meni özüne boyun eğdirip, dize çöktürüp, özüne secde ettirecek bolyan mı şeytan? Senin aklın düybinden azaşıptır. Dine Hudayın Rebbe kulluk et, ona secde et deyip yazılıptır deyip cevap verdi. İsa'nın şu yerde eden zatları menin yüreğimi şeyle coşur ya. Menem şeytana şeyle cevap vermek isteyen. Her gezek ol menin yanıma gelip, meni sığınacak olup, meni azdıracak olan vaktinde, yazgıdaki Hudayın sözleri bilen onu izine qaytarmak isteyen. Köplenç men bunu ediyen. Bana şeytanın hödürleyen hiçbir zadı gerek değil. Aslında şeytanın hödürleyen zatlarının əhlisi menin göktek atam, Rabbim İsa Mesih'e değişli. Ona değişli deydiği, bana da değişli. Çünkü biz Mesih İsa'nın çağları, ona iman edip ona Rab diyen olsak, ondan Hudayın hem mirasçıları deyip yazılan. Dine bir onun çağları değil. Çağları bolayan olsak onda mirasçıları deyip yazılan. Eğer aç olsam da çöreği men şeytandan dilemerin. Eğer susuz olsam da suvu men şeytandan dilemerin. Pul gerek olsa bana, näme gerek olsa, mäteşligim bar olsa, o menin mäteşligime Rabbim doldurup beliye. Bana şeytanın veren baylığı gerek değildir. Şeyle biz ruhtan dolu olmalı ki, kadırlı doğanlar, şeyle ruhumuz içimizde, şeyle dolu olmalı, iman ile dolu olmalıyız. Biz Hudayın sözünü yattan bilmelidiriz. Şeytan her gezek gelen vaktinde, mekirlik ile bizi sığınacak olan vaktinde, biz hem İsa'nın ona cevap verişi yalı cevap vermelidiriz. Çünkü biz
onun yalan bilen, mekirlik bilen bize hödürleyen zadının ona degişli dälligini, özü oğurlap alıp bize oğurlan zadını getirip hödürleyecek bolýandygyny bilmelidiriz. Atamızı, göktek atamızı gowu tanasak, onda şeytanın kimligini, onun mekirligini biz tiz saygarıp bileriz. Yaşını yamanı saygarmak ruhu bizim içimizde yaşayar. Yeni aydayın bu yeňiş İsa'nın çölde kazanan yeňişi bizim yeňişimizdir. Kadırlı doganlar. Eger İsa şeytanı şeyle yeňip bilen olsa, şol diri olan İsa senin ve menin içimde, yüregimde yaşaya. Eger İsa bizim yüregimizde yaşayan olsa, onda biz de şeytanın mekirliklerinin, şeytanın tuzaklarından kaçıp bileriz. Onun mekirliklerinden, onun sıynağında berk durup bileriz. Sıynağdan çıkıp da şeytanı yeňip çıkıp, İsa ýaly yeňici olup çıkıp bileriz. Eger beýle İsa bilen bagly bolmasak, İsa degişli olmasak, onun sözleri bizim yüreklerimizde mesken tutan bolmasa, onda biz şeytandan yeňileriz. Hemişe onun tuzaklarına, onun toruna düşüp, ondan yeňilip, onun elinde ejir çekeriz. Şunun üçün Davud peygamber mezmurda şeýle diýär: Hudaýa garşy günah etmeýin diýip, Hudaýyň sözlerini, kanunlaryny yüregimde göterýärin diýär. Hudaýyň sözlerini yüreginde saklamak, yüreginde götürüp yöremek, aňyňda onu ýat tutmak sana hemişe peýdalydyr. Çünkü sen şeytanın tuzagyna hiç açan düşmersin. Yine de yeňiş şu taýdan gelýär doganlar. Seredin. Adam ata bilen Howaýna Eden bagynda ähli yaradylış şeýle kämildi. Hiç bir kemi ýok ýerinde. İse müňlerçe miweli ağaçlar Eden bagynda bardy. Näme iýjek diýse, näme içjek diýse, ähli zat diri olan, yeri göğü yaradan Hudaý olar bilen yüzbeyiz duşýady. Olary hiç bir zada mäteşlik çekmez ýaly, bütün yaradılışın başı edip, bütün yaradılışın üstünden hükümdarlık etmek derecesini Adam ata bilen Howaýna berdi. Hayvanların hiçbirine bermedi bunu, ya başka yaradılışın hiçbirine beýle beýik derece bermedi. Muňa serepmezden geldiler de diňe bir sany ýaşyny yamanı saygarma ağacının meyvesine gelip gözleri dikildi oturdu. Şondan iýsemmeke, iýmesemmeke, nämeke, ähli zattan maňa mümkin, diňe şuňa el degirmek mümkin däl diýip, olaryň içinde şu mümkin däl etmedilen, gadagan edilen ağacın meyvesi olar üçin bal ýaly süýji boldy durdy. Şeytanam bularyň gözlerinde diňe şol bir ağaçy dikilip duranlygyny, onun meyveleri olaryň gözlerine şeýle azdırıcı bir zatlar ýaly bolup görünýändigini şeytan görýärdi. Geldi de olara näme diýdi? Hakykatdanam Hudaý sizi söýýärmi? Şu soragy beren wagtynda Howaýna pikirlenip başlady. Olam Hudaýyň söýgüsine şüphelenip başlady. Hakykatdan Hudaý sizi söýýärmi diýen wagtynda Howaýna pikirlenip başlady. Hakykatdanmı ka? Şu ağacın meyvesinden iýseňiz ölmersiniz diýdi. Hudaý ýaly bolarsınız, gözleriniz açylar, ýaşyny ýamany saýgaryp bilersiniz. Şeýle bir mekirlik bilen aýaly Howaýnany şeýle aldady welin, ol bu ağacın meyvesinden aldı ve ýydy. Açlykdan etmedi, ya ýoksuzlukdan etmedi, ya çıkkınsız ýagdaýdan şol ağacın meyvesinden iýmese aç öljek ýagdaýda däldi. Gözlerine gowy görünýärdi, gadagan edilen ağacın meyvesi süýjidi. Şeytanam onu birazcık şüphe ekdi onun yüregine, ol aldı da ýydy. Ýöneke syynagda Howaýna bu syynagdan geçip bilmedi de yıkılıp günah etti Hudaýa garşy. Öz Adam atany da şeýle azdırdı ve ol ağacın meyvesinden ona da iydirdi. Emma Hudaý gördü. Hudaýyň yaradany Adam ata bilen Howaýna yeňiliş kazandı. Yeňildi şeytandan. Emma İsa Mesih yere gelen wagtynda
şol şeytanın kellesini mıncıratmak için yere geldi. Çünkü peygamberlik edilipdi. Ayaldan olan biri dünyaya gelir, ol şeytanın kellesini mıncıradar, şeytan hem onun davanından dişler deydi. Şol Hovenaның neslinden gelen İsa Mesih çölde bu yenişi şeytanın üstünden kazandı. Şeytanın kellesini ol haçta mıncırattı. Haçta ol öldü. Şeytan fikir etti. İsa'nı öldürmek bilen ol ähli zattan dıyındım deyip, yeniş kazandım deyip fikir etti. 3 günden sonra İsa Mesih ölümden direldi ve şeytanın kellesini hemişelik mıncırattı. Şeytan yenildi. Şeytan indi hiçbir güç yoktur onda. Ol İsa bilen söveşmek islegi onda yoktur. Ol hemişelik yenildi. İsa Mesih'e iman eden biz hem Hudaýyň sözünden berk yapışsak, onun doğruluğunda gezsek, onun mukaddes ruhu bizim içimizde mesken tutsa, hemişe dolu olsak Hudaýyň ruhundan, onda şeytanın bizi sıynayan, bize hödürleyen günäli höweslerinden el çekmek için, onların üstünden yeniş kazanmak için güç taparız. Goy Hudaý size ak pata versin. Her gezek imanınız sıynalan vaktinde İsa Mesih'in çöldäki şeytan bilen eden söveşini yatlan. İsa Mesih yeniş kazandı. Onun izine erenler hem hökman yeniş kazanarlar. Goy Hudaý size pata versin. Yine de duşyançak. Hoş, sağ olun. Ey beyik Tanrım! Bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men siziň araňyzda gurumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem düköneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem üçünjü gün ýene de diýreler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler.